Yurdumyzyň okgunlösýän ykdysadytyna özleriniň öndürjülükli ähmet gadamlaryny goşýan Akent Hususy Kärhanasy öndürýän önümler bilen diýarymyzda harit bolşunyny döretmekde tutan erli ähmet çekýärler. Beýik hususy kärhanada polietilenden 100 litrden 25 000 litre şenli durly görnüşli uly gowrumly suw gaplary we durly gowrumdaky howuzlar öndürilýär. Mundan başga da yurdumyzyň mallarçylyk toplumlarynyň ýörüýte buyurmalary esasynda iri şahly mallar üçin durly gowrumly nowalar öndürilýär. Akent Hususy Kärhanasynyň 1 hektardan gowrak ýeri bolup, ol ýerde dolandyryş merkezi, önümçilik ustahanasy, çyýmal we taýýar önümler ammarlary, şeýle hem döwrewap naharhana ýerleşýär. Büyük Hususy Kärhananyň giň gowrumly ustahanasynda dünýäniň öten ýurtlaryndan getirilýän kämil enjamlarda durly gowrumly we hassa uly gowrumly gaplar ýörüýte buyurmalar esasynda öndürilýär. Durly howa şertlerine durnukly büyük gaplar uzak wagtlap ulanmany etlenendir. Büyük Hususy Kärhanada 1 ýylyň dowamynda gelýän buyurmalar esasynda 100-den 200 ton aralykda önüm öndürilýär. Akent Hususy Kärhanasynyň agdy bir işgärleri tutan el ähmet çekmek bilen geljekde de özleriniň öndürýän önümleriniň görnüşlerini hassa giňeltmek maksat edinýärler. Olar arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynda Mehriwan watanymyzyň baky taraplygynyň 28 ýyllyk toýuna iş öndürjülüklerini barha artdyrýarlar. Şeýle joşgunly ähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Akent Hususy Kärhanasynyň agdy bir işgärleri Türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman terdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.